21-nji maýda ýerden gün doganda Ahal welaýatynda güýçli ýağış ýagyp başlady. Munyň netijesinde welaýatyň ençemi etrawyna sil suwlary gelip, ekin meýdanlaryna ziýan ýetirdi. 22-nji maýda Aşgabatda güýçli ýagşyň ýagmagy dowam edýär. Seýşenbe güni Köpetdagyň dag girişlerinden Arçmana tarap şolsanda bäherden etrawynyň Garawul owasyna çawaly sil suwlary geldi. Ýollaryň käbir böleklerini sil suwlary ýumurdy diýip, howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli anonim şertde maglumat beren habarçy 22-nji maýda gürrüň berdi. Onuň sözlerine görä çawaly sil suwlary owa hojalyk meýdanlaryna hem diýan ýetirip, ençemi ekin meýdanyny suw bassy. Kartoşka, pomidor we beýleki owa hojalyk önümleri ekilen meýdanlara sil geldi. Bu ekin meýdanlaryndan hasyl alyp boljakdy ýa-da bolmajakdy sonra aslynda galýar diýip habarçy aýtdy. Şeýle ol Aşgabat şäherinde güýçli ýagşyň 22-nji maýda ýerli wagt bilen saat 16:30-da hem dowam edýändigini häzirki wagt Türkmenistanyň Jemaat Hojalygy ministrligine degişli edara kärhanalaryň işärleriniň köçeleri ýagyş suwlaryndan arasalamak boýunça işçiň iş alyp barýandygyny hem sözüniň üstüne goşdy. Jemaat Hojalygy ministrligine degişli edara kärhanalar köçede üşýän ýagyş suwlaryny arasalamak üçin barha köp adamy işe çekýärler. İşärleriň käbir suwsely, käbiri plastikadan ýasalan suwseler bilen köçeleri ýagyş suwlaryndan arasalaýarlar diýip habarçy belledi. Türkmenistanda indi mart aýynyň ortalaryndan bäri Balkan, Mary we Ahal welaýatlarynda şeýle-de Aşgabat şäherinde çawaly ýagyşlar we güýçli tupan wagtal dowam edýär. Munyň netijesinde agdalýan welaýatlaryň ençemi owadyr etrawyna we Aşgabat şäherine sil suwlary gelip, köçelere, ýaşaýyş jaýlaryna we ýer deminlere ziýan ýetirdi. 15-nji maýda Aşgabatda güýçli ýel turup soňra ýagyş ýagdy. Munyň netijesinde paýtagtyň köçelerindäki wagtlaryň gurnalan käbir suwda nokotlary we seýlýäklerdäki agaçlar ýumruldy. Aşgabatda 19-njy aprelde ýagan güýçli ýagşyň netijesinde şäheriň merkezi köçelerinde jaýryklar we oýuklar emele gelipdi. 13-nji aprelde Türkmen paýtagtyna güýçli sil gelipdi. Şonu Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçylary paýtagtda dowamly ýagan ýagşylaryň netijesinde dören sil suwlarynyň köçeleri basandygyny, jaýlary we ýer deminleri ziýan ýetirendigini habar berdi. Martyň aýagynda Mary welaýatynyň Tahtawazar şäherine gelen silde ýüzlerçe ýaşaýyş jaýyna deper ýetipdi. Ondan ozal martyň 2-nji 10 günlüğünde Balkan welaýatynyň Bereket we Serdar şäherlerine gelen sil regionda ençemi owalary ziýan ýetirdi. 23-nji aprelde Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylarynyň biri Murgap derýasynyň ýokary böleginde şolsanda Türkmen böleginde güýçli ýagşylaryň ýagýandygyny we munyň territoriýa sil gelmek howpuny awandyrýandygyny aýdypdy. Resmi medeniýet silin gelmegi, çawaly ýagyşlar we onuň netijeleri barada hiç ýyly maglumat bermän gelýär.